Salam kadirli vatandaşlar, salam mehriban ildeşler. Salam kimine? Salam, Oyle Çağrı'ya. Bugün Kovmuşumuz köpten beri o bile ekrana da çıkmadık. şu aydiyana iyi iş güç başagay. Güyüz gelýärem bolin daşalarda da bir tane bilýän yapraklar dökülüp her gün arasalamaly bolýar. İş köp Ha, başagay. Gepimi şol. Anna bugünkü gepleşigimizi seni forower birazcık gürledeýin men. Bolar. Şu yollar açıldı deyip bir soňky döwürler eee onunla videolar çıkýar ya ýa-ni postlar emele gelýär. Indi şu barada bir bilýän atlaň barmy? Açyldymy, açylmadymy? Öňe bir reis goýýardylar. Soň hepde de reis bolýar diýdiler. Hmm. Indi soň 28 san reis bolýar diýdiler bir aýda. Gara onunla bir ofitsialny yüzlenme bilenem yüz tutturlar Belarusiýanyň ýanky içeri işler neme daşary işler neme ministerligine. Ine bular barada İçeri işlerine yüzlenipdirler. Ha. Bu aralar bu nemeler katı kızıklı Oyle Çağrı'ya. Yani, iyileşlerimiz hem görýändir, üns berýändir. Indi yollar açıldım diýilen sonra iki tane cevap var. Biri olaryň ýa paralel dünýäsine görä yollar açylypdyr. Hakykatdan çykyp aýdýarlar, ýollar açyk diýä. Ýöne ine şonu ine deriňän wagtymyz hakyky dünýä gelýär. Hakyky dünýäde ýollar açylypmy, açylmandyrmy? El alsak, ine bularyň aýdýan Türk Hava ýollary hepde de 3 sapar uçacak diýdi. Hepde de 3 sapar uçsa bir aýda 12 bolýar. Türkmen Hava ýollaram hepde de 4 sapar uçýar diýdi. Diýmek bir aýda 16 bolýar. O 16 bilen 12'ni koşup bir 30 çıkaran adamlar da 30 saniye uçuyor diye 28 oluyor. Yani inandırıcı tarafı Türk Hava Yolları hiç uçan yok. Uçmağına ruhsat verilen yok. Has doğru edu aytsak onu diňe ekranda halky köşeştirmek üçin bir neme diýen zat ya buların gorkýany iyun aýynyň soňundaky çıkan ýa bunt diýäsde ayaklanma İstanbul neme hawa menzilinde. Ondan soň bolýa Türk Hava Ýolları uçanok Türkmen Hava Ýolları uçýarmy diýip sorasaňyz, Türkmen Hava Ýolları häzirlikçe hepde de 4 sany uçulýar diýip geçýär. Bilet satan bolýarlar entek 2 hepde boldy da bu zadyň dowamlygyna seretmeli azyrak wagt tanamaly bolýar. Onuň üçin Türkmen Hava Ýolları bu ay yine hepde de 4 san uçýar diýip aýtdylar, açyldy diýip at goýdular da buňa. Adyny açyldy diýip goýdular. Yani bundan öňki aýa seredim sentýabr. Sentýabrda da 16 16'dan hem köp 18 ýakynrak uçan bolmaly. Ondan öňki awgust aýynda da 15 sany uçdy. Yani şu açıldı diýilen aýa bilen bundan öňki 2 aýdan geçdirende hiç üýtgän zat ýok. Barbyr soňky 2 ýarym aýdan bäri şol bir mukdar uçup durdy barbyr. Üýtgän zat ýok bu taýda. Ýöne muňa bu at takýarlar da, ýa o ýollar açyldy diýe. O utanman çykyp ýa ullakan adamlar özüne doktor diýerem hatda. Näme doktor döwranmy diýe, näme diýe şo. Bilmedim nämenin doktor bolýany. Ýollar açyldy, uçup barýar, gidip barýar diýe. Bir giden näme ýöre diýerler. Indi watan habarlarynyň nämesine hiç kim inananok. Başga habar çeşmelerine de inanan oklar, yani Azatlyk radiosundan gören oklar, hakykatçıl däl halk üçin bu habar nemeleri. Soň biz habar kanalyda öretdik. O öretmezinden ozal 8 ay iş geçirdik de. Näde işlemeli, näde alyp barylmaly, maksady näme, ýene näme, bir giden nemeler bar. Bu taýda düşündürjek bolup ýeldeşlerimiziň kellesine garşyryp durmaly. Umuman biz bunu geçen yılın dekabr ayından başladık.
Son şondan 3 aydan soň bular birgiden ýa-da näme açyp başladylar olaram edil biziň kämeňize işräp edip bu habar berýärmiş manysynda. Ýöne berýän habarlary ýene de şol watan habarlarynyň nemesine gaty menzeş. Olaryň habarynda da Türkmenistan güläle güllük her gün bir mektep açylýar, bir zawod açylýar ýa-da ýollar açylýar. Şeýle bir neme alyp barýarlar. Propaganda alyp barýarlar. Ýöne propagandadan beter utaýda sabotaj işi bardyr. Gönümel ýalan neme diýär, ýa-ni hakykaty sabote edýärler. Ýa-ni sabotir diýip aýdalan, ýa-ni Yoýýalar. düşünekli awa ýoýýarlar. O hakykaty ýoýýarlar. Bu da gaty uly bir jenayetdir. Gatul jenayesi köp adamlar şoňa görä karar alýar, şoňa görä hereket etjek bolýar. Durmuşyny planlaşdyrýar da. Daşdan alýan maglumatlar boýunça. Bularam ýa-ni resmi bir neme däl, o guramada däl, näme diýen belli däl. Alyp barýarlar esasanem motiwi ors nemesiniň motiwini alyp barýarlar. Şo ýalan aýtmak demesi orsun motiwidir. Komünizmde de ondan soňky 30 ýylda da diňe ýalanlar bilen ýöredip gelýärler. Watan habarlary ine şol ors nemäniň bir goly ýalan ýa propaganda ýöredýän. Hamaly ýurt hemme zat gowy. Ýöne özüňe seredýän näme etsem bolanok, onu etsem ýalňyş diýip, bunu etsem türme wasyalar, bunu etsem jenayet. Daşary ýurda çyksam dönük. Nemeler var da. Adam pikir edýär, mende mi käbul ýa-ni güne problema. Diýen ýa soratdyrýarlar da şoňa getirýärler. Bularam şo iş alyp barýar. Ýöne hakykatda ýollar o açylanok mundan öňki 2 aýa görä üýtgänok. Mundan öňki 2 aýda da edil häzirki mukdarda uçuşlar bardy we ýeterli däl. Türkmenistanyň demesi üçin ýeterli däl. 2000 adam bizim çak edýänimiz hemme nemän sanap bolanok 2000 sany ölen türkmenleriň demes mazary bar Türkiýede, diňe İstanbul şäherinde. Beýlek şäherleri bilemzok, beýleki ýurtlara bilemzok zorlugyny. Ya hasap et görüňne. Soňky 2,5 ýyl ýa 3 ýyla ýakyn wagtda hasap edeli. Ölenleriň sany. Ýani şo zatlary üçin ýanky diýmek şonça adam daşynda ölüp bilýän bolsa, ýollarym açyk diýen bolsaňyz ýalan bolýar bu zatlar. Mümkin däl. Häzir hem günde günaşa ölýänler bar. Ýa habar gelýär, dol maglumaty gelenok da habarlary gelýär, ýene näme bolýar. Şeýle ýa dürli ýerlerden adamlara maglumat oklaýarlar. Hamaly ýollar açyk. Ýöne giden adam ýok diýär. Indi şeýle bir zat bar Türkiýede şu an. Şu jagaz hepde de 4 san uçýarmyş. Şonda da 30 töwereg adam deport edilýär diýilen maglumatlar bar. Bir kinemesinde dolu tasdiklanan ýok. Dowamly neme baba bolanok ýöne çykar orta 30 töwerege deport edilýärmiş. Eğer uçuşlar dolu açılan olsaydı şu wagt hepde de müňlerçe adam deport edilmeli. Yani şonça adam saklanýar deport edilmek üçin ýa-ni izne iýerme merkezleri bar. Ýa-ni migrantlara izne iýerme merkezleri bar. Şo taýda saklanýar adamlar. Ve onun daşynda da ýa-ni Türkiýede İstanbulda ýaşaýanlar bilýändir. Metrobusa minmäne gorkup görler de. Metrobus, metrolara, avtobuslara, meydanlara çıkmağa. Näme diýmek bolýar? Deport diýilen bir zat bar. Ýöne ýollar eger şo derejede açyk bolsa, deport edilmeli adamlar köp. Bizim o mukdary göremzok, diýmek ýollar açyk däl. Ýani logika tarapyndan suwd etjek bolsaňyz, ýöne onuň ýerine biz gidip her gün barlap durus. Bilet nädip satylýar, kimlere satylýar? Erkin gidip alıp bilersiniz diye de kassa gelip bilet alıp bilersiniz diye yine 2 milyon alıcısı var olan bir haridin ya biledin de
Hepde de 4 sany näçe bolýar? 300'den olsa 1200 bolýarmy? 1200 hepde de 1200 adam gidip bilýär ýöne 2 milyon bunyň müşterisi bar bu bileýdi. Mümkin mi erkin satylmak şu? Mümkin däl. Erkin satylýar diýmek haýsy managa gelýär? Habarlarda da aýdylypdyr. Dolu ýa-ni şo näme goşulýar. Bir ýyl mundan soňra da alyp bilmelisiňdir. Bilet erkin satylýan bolsa, ben häzir öyle çare islendik ýurda gitjek bolsam, bir ýyl öňünden biledim alyp goýup bilýän. Online alyp bilýän onda da. Kartsa gelmeme gerek ýok. Online alyp bilýän. Ýöne bir ay öňünden satylýarmy şu ýöne şo gün 30 adama satar satmaz gutarýar. 30-40 adam töwerege şu kassa barlan nemede bilet satylýar. Soň galan 240 260 nirede bunun. Kime satılıyor bu biletler? Yeniden neme öwürýärler-de bunu. Yani öwürmeklerine de gerek yok. Öz-özünden öwürläse az 2 milyon müşterisi var. Hepde de 1200 sany gidip bilýärdiňe. Ya yeterli däl umumana aýdylsa ve dolu yalan hemme zady. Yolların entek açılma mümkinçiligi barmy diýip baba sorulmaly bu taýda. Entek açılma mümkinçiligi ýok. Şu wagt göz boýagçylyk işi gidip barýar. Barýar uçýany 4 sany uçar bar hepde de. Onuň galan hem propagandadan ibaret. Indi ýene bir başga mesele bar. Ine Belarus meselesi var da Belarusyanyň ýazan kagyzy bize öňrek gelip boluşdy. Ekranda görkezdik, soň habarlarda da berilipdir. Yani Belarusyanyň ilçisi, yani Türkmenistanyň Belarusyadaky ilçisi, Belarusyanyň içeri işler ministrine hat ýazýar. Näme üçin hat ýazýar? Sebäbi içeri işler ministri sen haçan ýollar açyp alýan bu neme? Bu taýda gezip ýören. Okuwyny gutaran adam gitmegi gerekli diýär. Okuwyny gutaryp gatykän gitmeli adamlar barmyş, git bilmän. Şonuň üçin iş geçirýär. 15 gün bir ay berýärmiş nämäni şo taýdaky oturma ruhsatnamasyny, galma ruhsatnamasyny Belarusyada. Ondan artık beren okdiýa ýadalyk diýär. Yani dowamly neme diýär gidip şo dokumenti işleri ýene näme. Soň o ilçe näme şonuň Şakulyýew näme to? O, Ýadyma şonok o şeyler bir zat bolmaly. Ya gayret edin diye 3 tane gelýär bu ay diye. Ayda 3 tane uçar gelýär. Gayret edin. Yani ondan galan ine 3 tane uçar yetmeýän bolmaly da. O taýda näçe 5000 6000 bar diýip aýtdylar maňa. Tahminen gitmeli. 5000 6000 adam ayda 3 tane hiç zat o mümkin däl. 300 900 sany buňa da gelen ok. Olam belli däl. Dowam alýarlar. Ine geldi, mana uçdy diýen ýaly her ay şu yazgylar yazılıp dur. Ýa-ni şu değişli ýurtlaryň içeri işlerine yazılıp dur. Ýöne uçup uçmajagy da belli, garantiýasy ýok. Bu teňe hatdan ibaret. Soňra şonu alýarlar. Ine şo bir gaty yani maskaraçılıklı bir yani hareket aslında. 3 tane euro diýäs gayret edin, o galanlardan içeride saklap berin bizim üçin diýär. Ona diýanky propaganda işini ýöredýän soňky şu täze açylan kanallary bar. Çykyp ine Belarusyada açyldy diýär, galkynçly edip ýanky tolgundurjy edip habar edip berýärler. buğuşluk ýaly. Boşluk ýaly o adamlar onu tolgunmaly ine ýollar açyldy diýär. Ýollar açylan ok. O taýda hatda ýollaryň açylmaýandygyny görkezýär. O uçarlaryň gelip gelmejegi hem näme belli. Her wagtdan bir gelýär. O soňam adyny ütge diýerler. Adatdan daşary reis geldi diýär.
Yani charter reis bolýardy. Charter reis geldi diýerler. Charter reis hem o ayda 16 sany uçýardy. Soň şu charter reisin adyny ütke diýerler, adat reis diýerler. Ýene de şu 16 sanyda uçup duran. Ýene şey dip halkyň kellesine garşdyrjak bolýarlar. Bunu etmeli bular. Bu yalan propagandalaryny etmeli hukman suratda. Mesela öwrenmek üçin. Şu adı yalan zadyň yalandygyny çykyp aýdyp biljek neme gatlak bar. Bunu diňe bize aýtmaly däl ýa-da değişli adamlar aýtmaly diýilen pikir bolmaly. Şonu gördüm ve TikTok var. Her kim çykyp gören wagtda şu ýalňyş bir zat ýa-da yalan ýa-da köpçülige peýdaly bolup biljek bir adam bolup bilýär. Ýa-ni şu ýalňyş bir zady, yalan bir zady aýtsaň köpçülige peýdaly bolýarsyň. Çykyp aýdylmaly. Hawa ýene şu şeýle diýerler, ýöne men bugün gördüm. Aýdyşlar ýaly däl ekeni. Sen bilip goýuň diýip aýtmaly bunu. Hemmäniň borjydyr ýa-ni yalan ýalňyşy aýtmak. Sähä Türkmenistan şo zatlardan çyksa üýtgeýär. Yalanyň içinde de ýa-ni paralel bir dünýä bar. Ine seredin paralel dünýäde nämen görkezýärler, Aşgabaty görkezýärler. Jaýlary görkezýärler. Ýa odan diýip aýdaly, odan jaýlar diýýärdi. Mermerden odan jaýlary görkezýärler. Türkmenistan gül ýaly ýurt günäsinde diýär. Soňra daha başga zady görkezýän oklar sen öz owaňy görüp bilen okmasa şo derejäge getirýär. Ýa Türkmenistanyň içinde ýaşaýan bir kişi, adam öz owasynda köçäni görýär, ýöne görüp bilen ok, seredýär görüp bilen ok. O Aşgabaty görýär, şonu görkezýärler-de. Şeýle bir ýa paralel yalan bir dünýäniň nemesine getirýär bu ýagdaýy. Garaz halkyň beýnisini oýnaýarlar şu an. Halkyň Öňden oýnap gelip dur, ýöne şu wagt bir azragan bolsa neme bar? Garşylyk berilýär. Garşylyk berilýär, ýöne az bolsa da güýjü gaty güýçli sebäp. Ortada da ýene ýollar açyldy diýär. 4 sany neme bilen ýollar açylyp bilmeýär. şu halkda da jogapkärçilik ýok. Şonu öldürüpdirler. Halkda jogapkärçilik ýok. Şu jogapkärçilik bolan ýagdaýynda her bir görýän adam, ýalňyş görýän adam aýdyp bilmene bu nimesi borçu var, aýtmana borçu var. Ine şonu bilen ok. Şol jogap ýok halkda. Onu nädip şu ýagdaýa getirýärler? Ine bir adam dogry zady aýtman, gaýtam yalan zadyň arkasyna geçmägini saýlaýar-da. Näde edýärler? Sen dogry zat aýdylan wagtda cezalandyrylýar. O 30 ýyl däl, 140 ýyl nemese. Ors padşahsy gelenden bäri, Ors padşahsy geldi, soňra Ors kommunist boldy. Ondan soňra näme gibritni waýna diýip orta atýarlar, ýa-ni gibrit urşy halyny öwürdiler soň 30 ýyl bir gibrit urşynyň nemese haly. Şo taýda dogryny aýdan adamlar cezalandyrypdyrlar. Soň neme bolýardy? Bir conditioning göreýär. Ýa-ni şertlenme göreýär. O şertlenmede näme? Dogryny aýtsaň cezalandyrylýar, şerti gelýär. Denep görýärler o. Ýa-ni haýwanam şey dip terbiýelerler. Ýa-ni iti oturup durmagy öwredýärler. Ýa-ni iýmit bilen şertlendirip öwredýärler. Ýa otur diýä, otur zordan otur diýä, oturan wagtda neme berýär? Treat diýilýär, onu türkmençe bilem o. Algyna. O neme sylalandyrmakda. O iti sylalandyrýarlar, ýerýär zat bilen. Ondan soň o yerinden turan wagtda tur diýip söz aýdýar, turýar, ýene-de o sylalandyrýar. Şey dip soň ýa-ni şo şertlenme getirýär. Ýa iti otur diýen wagtda otur sözü oturmak bilen şertlenýär. Şey diýär, ýa-ni jemgyýet hem şey dipdirler bular köp ýyldan bäri. Ýa bunu indi ýöredip bilmeýärler. İnternet çykmadyk bolsa ýörederdiler. Ýöne internet gelenden bäri dünýäniň köp ýerinde köp zatlar üýtgändir, adamlar deňeşdirip pikirlenip, oýlanyp, soň gereklerinde de gerekli nemeleri, çäreleri görüp başlaýarlar. Şoň üçin gysýarlar da internete içinde. İnternet hem şonuň üçin gysýarlar, ýolam şonuň üçin açyp bilen oklar. Hawaşa ýolu açyp bilmeýänliklaryň sebäbi ol Serdar Berdimuhammedowyň baran ýerini edýän gurrun wa ýa-ni okuyan kagdy. Şonnaky kagdyny bir monoton hemme zat gaýtalanyp durýar da
ine terrorizm etmeli, karşı durmaly, hücum etjek bolýan baýaly, üstüne howp awanýan ýaly, ýöne gaýtalap dur şolardan haýar Hmm. isleýär. Haýar diýmek ýa-ni bir kömek isleýärdi. O bizim başımız belada eşitin o habarımız olsun sizem o katnaşmaň şolar bilen diýen ýaly neme diýärdi. Kimi gödöňüne tutup diýär bilýärmi? Halk Hmm. TV kanalyny gödöňüne tutup diýär. Başga da Esasy şonu ýa-ni çeşme hükmünde şonu görýärler ýöne o çeşme bolmakdan hem çykyberendir sebäbi. Bu ýa jemgyýetiň nemesine öwrülip başlady. Yani jemgyýetde bar sebäbi. Şu ýurdun içine giden adamlar bar soňky 3 aýda. Şolar gaty uly täsir edýärler, şo täsiri görüp gorkdular we arada kaldılar. Yolları açmasalara yine de ayaklanma çıkacak. Açsalar içeri ütkap var ya. İçeri bilen son görüşüp bolanok. İran'ın yağdayına düşüyor. Ondan sonra näme diýerler? Açman açıldı etmek. Propaganda yani. Ha, Buların demesine elmide ama propaganda yardımla yetişiye. Belki o şu an yetişiyen değildir. Onun elmide ama yetişiye. Ya indi mümkün değil yetişme. Ya, ayrılıp doğru gidip e, barlap görüp bolýar. Bilet erkin satlanok. Demek erkin satılmayan olsa o yollar yapık demektir. Ine şu Ha. taýda ýene bir soraw bar. Ine Hmm. biziň halkymyň käbiri düşünmeýän bolmagy mümkin. Ine Türkmen howa ýollary uçýar. Hepde bir 3 separ, 4 separ. Ine Türk howa ýollary näme uçmaýar diýen soraw halkymyzda döräp biler. Ine men bir näme bilen baglanşdyrýan. Türkmenistanyň aeroportlary belli bir halkara derejetine laýyk gelmeli, standarta laýyk gelmeli. Eger şol laýyk gelmese, itlernik özüne göwüni ýetýän döwlet şol ugurdan bilýän ýanky özüniň nimesi bar, standartlara Aha. laýyk hereket ediş nime, uçuş nimeleri. O, Şonu bilýän ýurt uçurmaýar öz samolyotyny. Ene şu arada bir bizim Türkmen watandaşlarymyzda düşünmeýänler bardyr. Näme üçin Türkmen howa ýolları uçýar-da Türk howa ýolları uçmaýar. Näme tapawdy? İkisi bir hmm. samolyot diýjekdirler. Ýöne ol eýle däl. Şo dünýä döwleti standartlaryna gabat Hmm. gelmeli nimeleri. Şonu barada bir Onu öňersen. onu şonu şeyler bilýändirler, hatta onu ýöretet bilýändirler. Yani yıllık bir yılda bir näçe gezek geçmeli. Yani standart kontrol diýildi. Hmm. Howpsuzlyk ýene näme eýle beýle soň uçýan nemeleriniň her aýda bir nemesi bar. Gözden geçirmeli. Yani teknik tarapdan. Şo zatlar ýöreýte geçirmeýän bolmagy mümkin. Soň şonu geçirmesen daşary ýurtdan uçuran oklar. Hmm. Şeylere diýendirler. Bizim nemämiz amatly däl diýä, uçak ýerem nemesi bolmaly elinde. Şo taýyny howpsuzmy däl, ýa-ni uçaryň içinde jan daşaýarlar. Ýa-ni pilotu var, ýene nämesi var. Gaty ullakan bir neme. Şo sebäpli şey dip beýleki daşary ýurtlar uçurman saklap duran olmaklary mümkin. Soň özünkine uçurýarsa öz bilýär-de öz ýa-da insan Türkmenistan üçin tapawuty ýok. Uçan bolsa bolýar. Adamlaryň jany ýene näme o göz öňünde tutulan o taýda. Hemişe de şeýledi. Hiç wagt adam Ha. jany nimesi gödüňe tutulanok. Yo adam jany göz öňünde tutulmasa adamlaryň özü janynyň nemesini bilenok, gadyryny, No. gymmatlygyny düşünenok. Yani Orta Aziýanyň iň baý ýurduny, yani resurs tarapdan iň baý ýurduny taşlap Ýewropanyň iň garyp ýurdunda gelip işlermisin? No. Talabançylyk eder misin? Şu taýdanam belli. O diýmek näme bolýar bu adamlar, bu halk özüne hormat goýanok diýmek bolýar. Garanti. Şeýlerek. Garanti yok. No, hemmämize de Türkmenistan değişdi içinde, bu. ne Türkmenistan içinde ne dışında hiç il garanti yok Türkmen Hmm. halkına. O Ölsün gaýtam, o gaýtam daşynda azrak bolsa da özüne bir neme tapýar. Orun tapýar. Ýurdun içinde tapýan ok orunu.
Hmm. Soň indi bu zatlar o nereden gelýär ýa-ni ýol näçin ýapyk demesine gelmeli-de. Ýoluň açylmajagyny aýtdyk. Näçin açylmajak? Näçin ýapyk dogry ýa-ni asyl many şo taýda. Indi Putiniň hasaby boýunça ýollar açylmaly bolmaly. Düşünýüm boýunça Ukrainany 3 günde aljakdy o meseleni. Soňra 6 aýyň içinde çözer. 3 ay alýar. Soň beýleki işlerini 6 aýda çözjekdi. Urşuň bunça uzağa gitjegini bilen okdylar. Soň Türkmenistan bilen ýakyndan gyzyklanjakdy bular. Indi şonu edip bilen okdylar. Ýakyndan gyzyklanma mümkinçilikleri ýok şu an. Şonuň üçin garaş diýe, açma diýe, garaş, açma, garaş, açma diýip saklap durlar owa. Soň ýokardanam hojaýyndan ham açma diýilen buyruk gelip dur. Ýani beýlek tarapdan hem içki problem artyp barýardy ýollaryň ýapyklygy sebäple. Soň ýollary näme etmeli bolýar bular? Mejburan açylan ýalar edip görkezmeli bolýarlar. Bundan öňki gatnap duran ýa gülkünç dälmi? Bundan öňki gatnap duran charter diýip ady geçýärdi. Şol bir san, şol bir mukdar, şol bir ýa-ni reis. Bir aýdan soň adaty reisler açyldy diýe, ýene de şol bir san, şol bir mukdar, şol bir reisler. Diň adyny üýtge diýerler. Üýtgen zat ýok ýa-ni. Yeterli däl. Bundan 2 ay öňem şol näme uçup durdy. Häzir hem şol uçup dur. Türk Hava Aýallary uçup başlajakydy ol uçanok. Şeýlerek gidýär bu ýagdaý. Bularyň bara şu yalanlar bara halky oýnap şu pikir edýärler, halk zatlary ýödüne oýnatýar diýip düşünýärler. Men şeýle düşünýän. Hı. Oýnaýas, olaram oýnalýar. Hawa bizem utýas. Halkam buňa ynanýar. Ene şeýlerek bir oýun oýnalýar men pikirimçe. Bu oturan Hmm. mahallela bilýär. Ýollar açyk diýerler, emma bilet ýok, barýan bilet ýok. Ýollar açyk diýer. Biz bir anketa koyduk geçen hepde. Geçen hepde oldular. O geçen hepde koyduk. Şu tayda o yollar açık yollar açık değil yolun yağdayı näbeli diyen yağlap bir neme koyduk da. 56 ya da 58 götürme seredi baydıp bereyin yanlış olmasın. Gatnaşan adam sana kan ullakan değil tiyana. Şonda da elimizdäki bar pikir nemesi bolýardy. Aýdyp bilersiz. Adamlar näme pikir edýär ýollaryň açyklygy barada diýip soralanda. Hawa ýollaryň ýagdaýy näbelli diýip 58% ses beripdir. Ýollar açylmady diýip 26%, ýollar hem açyk diýip 16% beripdir 250 adamdan. 16%-nin hem köpüsi ýene de şol nemeler. Özleri. Hawa özleri köpüsi şeyle. Yine yağday ortada diýmek adamlar ýa-ni nämäni ikisini bile albermeli ýollaryň ýagdaýy näbeli bilen ýollaryň açylmadygyny ikisini bir sepete goýup bilýäs. Halkyň 84% diýip aýdaly ýa-da şuňa gatnaşan nemeleriň 84% o ýollaryň açylmandygynyň nemesinde kanaatynda. Men pikirimçe häzir ýollary açyp bilmeýänlikleriň sebäbi mine olar garaşmaýatda Putinine Ukrainanyň üstüne çalar. Şular ýaly urşam uzağa çeker. 6 ay 7 ay boldy. Inni olar ýaly ýagdaý bolar diýip pikir etmediler. Inni ýollary açmak planyna bize ýadymyza düşer. Neme halmada köp gaýtylýady. Ne şu wagt ogluny taýýarlaýar. 2 ýyl bilen aýdyp gelýärdi. Ogluny taýýarlaýar, şoň üçin ýollar açyp bilenok şu içindäki barja adamlaryň, ýa-ni beýnisi ýulan adamlar bilen nähile ses berilişik geçirdiňem geçirip bolýar-da. Yalan maglumatlar bilen o bir 10 adam ses beren orada 100% ses berdi diýip edip bolýar, onu 90% berdi diýip edip bolýar. Yo şu neme geçirse televizyonda bir çare geçirseler boldu olar üçin. Onun içindäki oturan 2 milyon halkdan hem ses çykmajagy belli zat. Şu ýollary 2000 näçinji ýyla çenli şu ogly saýlanýança yapyk saklap, hiç ýyl samolyot uçurman yapyk saklap şol ýaly etdiler-de bir 2 ýylyň içinde. Indi şol halmada aýdan zatlar dogry gelýär-de. 2 ýyl bilen bäri aýdyp gelýärdi.
Oğlunu şu wagt ýürütip taýýarlaya, o wezipeden bu wezipe geçirip bir oput ýygnar ýaly, oput toplar ýaly her bir ýerde de 5-6 ay işläp, soň ýene de täzelýärdi. Hakykatdanam şol zat aýdan zatlar dogry gelip çykdy da, indi oğluny goýdy, ödem suragyny dogry oturman oğluny goýdy ýerine. Bu ýerde de galp hemme ähli ses berilişikler galp, oňa da hiç kim ses çykarmady. Gidip serdaryna ýaş gowy diýip ol adamyň nemesine de baglydyr, ýaşlygyna däl bir bar aýdal şoň ogly bir bilimden, ilmden bilistad edip duran bolsa da, şonu da halk şudatlara da üns bermeliler. Şol aňry başy alim bolaýanydy. Şu wagt serdar däl bar alim bolaýanydy şoň ogly aňry başy alim bolaýanydy. Pikir etmeli halk. Näme üçin atadan ogla geçip dur? Näme bul beýle bolma haky ýok, adalet nirede? Hani demokrati nirede diýip halk gürremeliler. Ýöne şonu ýankaýdyşmaly, jogapkärçilikden aýrypdyrlar, düýk götür. Şu jogapkärçilik ýanat ýok, her bir adamda bolmaly. Inni şol ýankaýdyşmaly, galmadagyň diýanatlar dogry geldi häzir. Inni serdar näme diýär? Serdar ine şu urs sebäpli ide çekmeli bolýar. Sebäbi Putin'den kömek sorýar, kömek berip bilen ok häzir. Sebäbi öz halky, Russiýanyň öz halky şu Putin öz halkyny mobilizasiýa diýdi. Olaňa gidesi gelmän, şo gide kim ölesi gelýär, dogry-da? Kimin ölesi gelýär bir üstüne Gidenler var, ol ýa alkaçlar gitdi ýa. Ha. Hakykatdan Putin anan ýa alkaçlar gitdi. Ha, İlkinji bolup. Ha, olaňa eýäm gideniň ertesi bir gün eýäm gara meşokda ýydyna gelýärler. Gara haltada gidenler. Olaň içinde de bol zeklere zek diýilýär, türmede oturanlara uğratyp. Indi olara ellerinde ýaragylak barlara gaçypdyrlar. Gözläp ýörler diýe. Näçe adam. Taň dol biljekler gaçypdyrlar. Hey gulluk edip senin bir käbir bir güne baslanır. Käbiri 15-20 ýyla baslanır. Odalyp çykyp bilmän oturmaň içinden gidip uruş dölsün bol. Ýok, ol ýaşajak bol. Eline ýaragally, indi kim gelse de golayma atar niýendir. Ol zeklen dünýä garaýşy başgaçara. Ol Putin'in nemesi bir edip berilen zatlaryň bir logika sygmaýan zatlar. Ýöne şu gene serdara gaýdyp gelsek, indi häzirlikçe ýollar açylmaýanyň sebäbi Putin'den kömek ýok. Häzir Putin özüne orman otyr. Onu dogry aýtmaly. Görýärse bolup geçýän zatlary. Putin garaşdyrýardy baran ýerine. Sizlernik samitde. Haýsyny seredip göräýin. Putin garaşdyrýardy. Putin 2000-nji ýylda Türkmenistana geldi. Men bardym şonda. 2000-nji ýylda Türkmenistana geldi. Köşk diýip bir neme köşk bardy. Näme köşk diýilýär adymy ýadyma düşenok. Bir zat köşka diýilýär, konsert geçirilýärdi şo köşkde. Näme köşk? Bir zat diýilýärdi. Indi şo taýda Putin gelmeli. Bir de zalat halylar, bir zalat ýurtynny. Şo ýerde de ähli universitetlerden studentler, beýleki institutlardan, okura jaýlaryndan ähli studentler bardy şo zalda. Onuň 4 saat garaşdyk, inanmasaňam. Şo zalda men otyryn 4 saat garaşdyk Putin'i. Ödem şo ýyl prezident bolan ýyly ýanky bolsa bir ýyla ýeter ýetmedi şoň prezident. Ýani şonda gelenne 4 saat garaşdyrdy. Halk ýydyna gitjek boldy. O wagtlar bular ýaly baskı kan ýokdy. Ýerimizden turup gitjek boldyk ýydymyda. Bäbi aňarda sen 4 saat oturanyň bilen sen turmaly, gitmeli, bir suw içesiň gelýär ýa aýak ýoly ýene diýe gidesiň gelýär. Gapsyny nemeler dur. Ahranalar dur. Hiç kim içeri koy vermediler. Zalın içini boşamadı, yani hiç kim içeri koy vermediler. Yani ben şuna живой свидетель ödüm, oturdum şu zalın içine. Inni şu edip karıştıran Putin Yelizaveta II var. Şuna içine karıştırıp men yadıma düşüyor. Şu baranna. Inni onu araştırıp başladılar. Bu
beýleki liderleriň öňüne gözden düşmek bolýar. Ýa gördüler, ýagdaýyny seretdiler. Inni Hmm. äsgerilmän başlady. Onam göz görteli diýerler ekranyna. Ha. Inni serdaram inninin goşun soramalla, ýa-ni odaka baba. Onun goşun soramalla. Birden biz ýolraşsak, bizim üstümizde hüjüm nime awanaýan ýagdaýynda kömek etdiýen ýaly soramaly, soraya. Soraya ekranyny göz görteli edilmese de soraya şonu. Ýöne beri bilenok, ýagdaý Hmm. ýok. Ýani Ermenistana berip bilmede. Ne şu ýa Yo dargada olay ya. Dol dargada. Ýa-o, ne Hmm. dünkü de Täjikistanyň nemesem prezidentim Emomali Rahmanym diýdi bir kagyd. Biz diýdi Türk Sredni Aziýa, Orta Aziýa niýdi näme äskereň dopdyp. Biz Hmm. näme özümizin diýdi, äskermezmi hysyla hormat isleýäs diýdi. Sizden niýdi? Näme üçin niýdi? Bir ýere ýygnanş Täjikistan ýygnanşyk etmeli bolsa, samit geçirilmeli bolsa, bile diýdi, geleň zok diýdi. Atkaz etýäňiz geleň zok diýdi. Iň iýberýän adam iň bolmana minister derejesinde bolaýmaly bolýan diýdi. Şol zam minister derejesindäki geljek adamym diýdi, gelýän adam. Zam minister derejesinde diýdi. Şolar ýaly biz aşak düşdükmi diýdi. Näme üçin diýdi biz filan zok diýdi. Bir zat bolsa Hmm. gerek size diýi alýaňyz diýip. Ýa gerekmi, paýta gerekmi, ýene gerekmi, neft gerekmi, gaz gerekmi, näme gerek bolsa alýaňyz diýip. Ýöne näme üçin äsgerek zok biz diýip. Ne dogry aýtdy. Ene şoň ýaly Yo öňler. aytmagynyň nemesi bardyr, sebäbi bardyr ona. Hmm. Bir näçe sebäpler bolupdyr. Arkasında o nemeler, o ticeyen mümkün. Yani Täjikistana. Ya da o Putin'in gideceğine göz yetiri uğradılar hem mesela. Ýa-o. Onundan hazırdan o bize aklı öğretme diyen yalak manida ayrıldı da şonu vur. Biz kaçenemesine. Aytan ama. Son şondan o bir näçe gün soň bir Täjik aslı Täjik yani o Orsun vatandaşı olan da o bir nemede 13 diýerler bir çeşmeye göre de 20 sany hemen atıp öldürüpdir eskeri. Rus eskerini yani tayarlıkta yani mobilizasiyadan gelenlere. Aha. Bilmedim. Şo zat mı hava baat verdi. Yani din meselesi diye ama aytacak bolýarlar. Anyk bir zat yok yani. O aslı Täjik olanlığı ortaya çıktı. Şeydip bir nemeler var, bir ütgeşmeler. Umuman ähli yalan zatlar ortadan ayrıldı şu an. Hemme zatı yalan. Sonra yine bir zatlar var da hazır yadından çıktı. Gatım yokum yani aytsam kov düşüp olardı. Ýöne Umuman şu ODKB'sine o el alıp nemet sevim bolýar yani. Hamala gora vuramaz da yani NATO ýaly NATO bir gora vuramaz dur yani Ors bu NATO'nu hücum edýän bir gurama ýaly neme diýär? Ya ýolýa. NATO hücum edýän bir gurama däl. Gora diňe onuň üstüne hücum edilen wagtda gora nemesi girýär. Bir ýere hücum edip bir ýere girme nemesinde döredilen ok. Ya ustavında da yok. Ya zat. Ya indi bularam şu ODKB döretdi de. O gora diýip döretdi. O adalaty, ýene nämäni dikelýän, orta bolýan goraya. şoň üçin Gazakstana barıp 200-300 adam atyp gaýtdylar. O. Ine şey şonun ýaly işler üçin aslında güýjüniň ýetýän öňkü postsowet ýurtlaryny demetmek üçin Belarusyada da edil şonun ýaly neme gitdi. ODKB hökmünde giden däldir ýöne şonuň adamlary gidendir. Yani şonuň ýaly ýerlerde ulanmak üçin de ýöne ine uruş çykdy we käbir meseleler çykdy. Hakyky mesele çykdy da orta. Azerbaýjan bilen Ermenistan arasında. O hakyky mesele çykdy. Çözüp bilen däldir. Hakyky meseleni çözüp bilýän däldir. O bir kagyzdan ibaret. Kagyz neme ýalyk da gaplanýar. Gaplanýar kagyzdan. Şeyler bir zat. Ondan soň Kırgızstan bilen Täjikistan şu ODKB'nin içine girýär. İkisinin arasında çykdy mesele.
Bulan bir hakiki ýagdaý. Onam çözüp bilýän däldir. O ikisinin arasında çıkan zady ors sabotir deden bolmagy mümkin diýip aýdýarlar. Yani sabotir deden olsa da o da beni ortadan aýrýarlar. Yani düşünen ok edýän işlerini. Nämäniň keregini ucunu ýitirdiler. Näme edip bereni bilenok. Bir zat etse beýleki bir zady ziýan çekýär. O ziýan çekeni düzeltjek bolsa başga bir zady ondan hem beter ziýan çekip barýar da ine Ukrainada gurşýaly. Ukrainany düzedeli Türkmenistana gelip düzeder istedi. O Türkmenistan hasem beter bulaşdy häzir şu an. Şimdi anyk düşnükli bolup başlatdy ortadan koronavirus meselesi ayrıldı dünyada. Yoş yoş. Ine Xitay var, Xitay bir prinsip saklaýar, o Xitaýyň özbekliği düşün saklaýandyr. Olam ýumşadyp başlady. Xitay barur dünýäden aýry hereket edýär, başgaça bolýar. Yani galmady ortada bir bahana ýok. Urçan bu tarana häzir Türkmenistanyň içinde bir zatlar çyksa, uçkun da bu uçkun meselesi çykyberýär. Orsam soň munyň içine girip, o düze nemetjek bolup, päskel berjek bolup, öňüne geçjek bolup, hasam beter bulaşdyrar. Soň näme bolýar? Bir tarap ýurduň içine ors gatylşdy diýip, ýa-ni sä Türkmenistan bir taraplygyny näme de bolsa, yalan bolsa da, ýa-ni işleşi yalan bolsa da Birleşen Milletler'de kabul edilen zat bu. Yani Birleşen Milletler'de Türkmenistan'ın statusu bir taraf. Sen bir taraf ýurda goşulýan diýen görünüşde biz çykyp aýtjak bar. Biz çağıramyz gelen ok, islenen ok bu. Bizim problemlarımızın baram Orstan diýip o resmi taýdan o neme beriljek. Soň näme edip biljek? Ors hasam beter. O wagta çellinem galmaz. O wagta çelli bizim düşünüşimiz boýunça Orsiýety terrorist neme ılan etjekler, soň şoňa görä çäre görjekler. Ine gyzykly ýere geldi. Şu barada aýdyp berini, inni Orsiýede dünýä boýunça terrorist Rejim rejim döwlet tökmenine ıglan edilse, onu gollayan daşta gurunak ýanky neme beýleki respublikalar bar, döwletler bar, ene beýleki Severny Koreýa we ýene de bir Afrikan bir sany döwlet bar. Türkmenistan bar. Ne bular näme diýilýär? Türkmençe gazyny ýanaşsan garasy ýokor diýär. O gazyny ýanaşsa. Indi bu gara terroriste ýanaşsa Türkmenistanam terroristi podдержка edýän döwlet bolmazmy? O şeýle boljak, onuň daşynda bizem bulary terrorist kabul etdik we elimizde suwutnamalar bar. Soňra ýa-ni iş üstüne gelen wagtda suwutnamalary gerekli nemeleri berip bilýäs, ödürläp bilýäs. Ine seredin terrorist bolmagynyň sebäbi şu suwutnamalar hem şu bu diýip görkezip bilýäs we bularyň terrorizminiň demesem Orsa bagly. Orsdan gelýär, ýa-ni Ors sponsor edýär. Diýen o diýmek sponsor Ors bolsa bularyň gön terrorist bolýar şeýlelik bilen neme öňe alynýar. Bularyň edip biljek her türlü sabotajynyň öňe alınjak. Ama şeýle bir ýagdaý bar. Sebäbi Birleşen Milletlerinde terrorist diýip kabul ediljek. Eger şoňa çelli çözülmese, mesele ýa-ni Ukrainada uruş meselesi, Ukrainada uruş meselesi den iň köp Ýewropa neme çekýär, ýa-ni daşky neme hökmünde, ýa-ni uruşyň içinde däl, daşynda bolmagyna garamasdan çekýär. Ýöne iň köp ziýany Orsiýadan öz çekýär. Birentek sanksiýalary girdi, pul nemeleri işlänok, banklary işlemejek, şu öz içinde yalandan öz batyna gidip barýan bir zat bar Orsiýanyň içinde. Ya olam şu halky bir azrak aç oýsaň ayaklanjany bilýär, ýa-ni neme Orslaryň mobilizasiýadaky patriotizmiň hakyky ýüzü göründe. Pul vermesen Putin näme diýjekde? Şoňa çelli gelip bilýärse, ýani bar nemesine şu an içe berip dur, ýa-ni dollarlaryny ýitirip dur, içine de ýitirip dur, daşyna da iş etjek wagty bir kanun, ýa-ni bankyň daşynda pul aýlaýan bolmagy mümkin, aýlaýandyram. O taýda da gatyly pullar ýitirýär, ýa-ni bankyň daşynda iş etsem.
bitirmeli bolýan. Riski var. Puluny alıp alap gidiýän olmaklara mümkin. Haryp gelmeýän bolmagy mümkin. Hatda ýa Hytaý çip berýän eken, Hytaýyň öz öndürýän çipleri. Awa. Indi şu çipleri ýa-ni semikonduktor diýilýär. Konduktor diýip aýtsak bolýar. Umuman çip diýip bilinýär. Indi şol 2% içinde bozuk çıkayan ekeni uğradılan çiplerin şu 40%'a yokarlanıptır. Yani Kıtay'ın uğradıyan çiplerinin 40%'de Bozuk. bozuk geliyormuş. Yani Kıtay'ın ulanıp başlasa o pulu demek aşağıdan alıyor bir yerlerden. Sonra onu izine talep edip bilen yani hukuk tarafından, Resmi tarapdan. resmi taraftan deme yok yani. Şonun için arkayı nemet bilýär diýmek, şu wagt borsada çip nemeleri 40% gymmata satylýar. Şeýle ýagdaý bar. Şoňa benzeş gatykän nemeleri boljak, problemalary. Soň bu uruşun içinden çykmak üçin özü hasam radikal nemeleri almaly bolýar. Orsiýet bundan soň radikal diýmegem, radikal kararlaryň köpüsi ýalňyş bolup bilýär-de. Orsun ýagdaýynda esasanam ýa-ni Owganistana girdiler. Näçe 79-njy ýylda. Awa. 89-da mı? O 79-da girdiler. 79'da girdi, 89'da çıktı, 10 yıl oldu. Hawa 79-da girip 89-da çykdylar. Şo taýdaky alynan karar radikal bir karar ýöne ýalňyşdy. Soňuna seredilmän. Ýa radikal diýmek soňuna oýlaman alynýan kararlarda köplençe. Şeýlerak bir neme boldy. O näme boldy? Hem ýeňilip çykdy. Yani maksatlarını elde edip bilmedi. Hem iktisadiyeti çöktü. Şondan hem 2 yıl son doğal dargadı. Yani Bir o separam anstan sahlar öldü. Bir separam esker öldü. 15 bin ölüptür. Yani Yok. aydiyanlar 15 bin diye Olmadı. resmisi. Olmadı. 10 yıl Köptür hava. 5 bin derler. Yo. Onun köp olmadı. O berýän resmi nemeler şeylerak yani ona maýyşymyz ýaly olsun Dama berýän yalan. hiç bir maglumatna O dama yalan sözlüyorlar. Maymanyň siýasatçy bolşalak bir zat bolýar ýa-ni orsun berýän maglumatdan ama maymuna siýasatçy diýmek. Şundan hem siýasatçy çykar diýip ona bakýan bir zat da. O indi O Eýran şeylere sanksiýa alyp başlapdyr ýaly. Eýran o Eýran hem Öyle sanksiýa yani. başlady. Eýranyň ýagdaýy şeylerek kynrak ýa-ni şu Orsaýda ýanaşan, ýakynlaşan kim bolsun, döwlet bolsun, firma bolsun, ýa-ni başga zat bolsun, şolaryň hemmesini alyp gitjek en soňunda görnýän zat şol. Ýöne birazrak wagt gerek Birleşen Milletlerinde, köprek suwutnama gerekdi. En soňky edilen rezolýusiýada eýem gatyl tapat görnýän köp näme düşünüpdir orsun edýän işiniň ýalňyşlygyna ses berdiler-de. Ses verdiler. Batı yok. Ses verdiler hava hem şu sesin netijesinde yankı Avrupa Birleşigi ondan sonra NATO, Amerika yine beýleki ýurtlar yankı hatta düşünüşüm boýunça Günorta Koreýada neme dipdir yankı şu oýlanşyň netijesinde kömek etmeli Ukraina diýilen karar alýarlar. Hatta gyzykly tarapy var. Amerika beren yararlar bilen Orsaýdyň içine urmagyna ruhsat beren okdy. Soň hepde de ruhsat berip durýar. Ýani gönümel urmagyna. Yani daşynda neme diýär? O nähil bolýar diýär. Orsun serhedinden geçip Ukrainada urşa diýär, soň urşy ýeňil berse de gaçyp Orsun serhedine geçýär, o goraw nemesine ýerýär diýär. Ya. O Urulmadı. bolmaýar diýär. Bir gezek Ukrainanyň serhedine giren olsa diýär şol goşun girip çıkan olsa da şu nira çıkan olsa da urup biler diýen ýaly näme gelipdir. O ýakynda Belarusan urarlar. Şoňa da geljek ýaly. Şoňa görä näme. Bu zatlar ýuwaş gidýär. Ýani näçe 8 ay ýakyn wagt geçdi de. 8-nji aýda doğru biz. Urşun. 8 ayda köp zat ýitkendir. 8 ay mundan Orsun ýeňip bilmejegine aýtdyk. Hiç kim inanmadı. Doğru değil mi? Orsu ýeňe güýçli ýa-da.
İkinci Eniden yankı deryalar ha kemiğine eniden aydiyalar ortalar yenge hem için ortaları pesen olar o bulan gözleri kör mü ka? Ya ya kulaklar. olar paralel yankı hakikatlik demesine yaşaya paralel dünyanın içindeki adamlar yani hazır yazyanların demesi belli olar çok içip demedi yani orası demesi de o yani Ya, uzaktan patriotlar yani mobilizasyondan son aydan oklar o zaten kavat gelinen ok. Indi bu zattan uzaklaşıldı. O Orsiyen'e değilen düşünceden uzaklaşıldı. Önümüzdeki yine 3-4 ayın içinde näme zatlar üýtgär, Orsa o şutaydan sagaman çıkıp bilse de bolacak deyip o nemet başlarlar. Şoňa gelýärse Ukrainanyň bu taýda ýitirýän zady ýok, sebäbi toprağını goraya. Toprağını goran wagty ýa-ni nämäni bermeli bolsaň berip bilýär. Yani en gymmatly zat canyn berýändirler. Yani Ukraina onu aydanok aýtmaýanlygam dogrudur. Halk yani goranyan halkyň moralyny goramak gaty möhümdir bu taýda. olan O bu. zatlar o zatlar aýdylmaly däl. Ýöne hüjüm edýän tarapyň kyny aýdarsyň. Hüjüm edýän tarapa yara kömegine bermersin. Jenaýatdyr. Goranyan tarapa yara berip bilýän. Bu urşuň düzgünleri şeýlere ýa 21-nji asyrdaky urşa bakyş diýeli. Näme için İran yarak berýär, şonu bilýärmi? İran'ın yara vermenemesi yankı partnörünü yitirmezlik de. İran'ın gekece bil bağlap bilýän özüm 150 yıllık bir partnör diýip aýdaly. Türkmenleri alan wagtda İran'ın gatyly kömegi deýendir ýa-ni Türkmenistanyň territoriýasyny çizmakda şo Ors gelmänke Türkmen halkynyň üstüne Gızılbaşlylar diýendir. Dowamly çözüşler ýa-ni güýçden gaçyrmalary boýunça nemedir Ors bilen ýa Ors paçasy bilen bilelikde hereket edip alıp barıp şu ýagdaýa getirdiler-de türkmenleri. Yani aýtjak bolýan bu taýda türkmenler bu ýagdaýa getirmedi de partnörlügi uzyn ýyllardan beri. Indi 150 ýyldan soň bir dostuň ýitirýänini görmek gynandyrjy bir ýagdaý bolmaly. Şonuň üçin bolup bildiğince ýa bütün riskleri ele alıp ýa şu ýeňse bolýa ýeňenden soň galanyny soň görberis diýär ýa ýene de radikal bir karar alypdyrlar. Yani hem İran'ın içki ýagdaýlary hem daşyndaky nemesi hem edýän yani halkara derejesindäki yani şu siyasat diýildi. İran'ın yıkılmagyna we İran'da demokratik bir rejimiň gurulmagyna sebäp bolup biler. Şoňa getirýär. Mhm. Şeýlerek bolýar çary meniň aýdyp biljek zatlarym. Ha, bolýar. Jemlesem bolar. Cemläl onu. Şu cemlemek hak şu bir separ sen kitap koydum diýdiň de nemede. Okan şunu diýdiň watandaşlamada. Ne şu kitap men nedir bir spiçatka edip aldym. Biraz gararak. Ma. Men şunu watandaşlamada ýene de bir separ haýyş edýän şu kitaby hökman okan. İki tane kitap birlikte yukarak bu 200 tane sahipa var eken birine. Ben raspçat edip almasam demek telefonun o kap bilemekdi. Onun namına bolangda da o kap bolýar. Onda internet yok yerinde. Ine şu kitap yürütü yazıcısı Kuropatkin ne familyası Kuropatkin yazıcısı 1899 ýylda şu kitap çıkıptır. Ýöne yazıp başlan ýyllar onun öňürä. Ine şu Türkmenistan nädip Ele geçirdik diye basıp aldık diýilen ele ýa-da. geçirmek diýdi. Nädip Türkmenistany ele geçirip bolýar diýen, ýa-ni Türkmenistany ele geçirmek. Geçirip bolýar däl, geçirmek. Ola ýa ýüzlerme. Şo barada ýazylan 1839-njy ýyldan ta 76-njy ýyla çenni şu Türkmenistany ele almak barada üstünli işläpdirler. Neme köne alfabetde, köne nemede, kirillitsada ýa-ni köne Rus. Paça döwrüniň nemesinde Paça ýazılan. döwrüniň, hawa paça döwrüniň nemeleri bu. Intek o wagtlar Nikolay II intek neme imperator bolmadyk şu döwürlerde, şu işläp başlan döwürlerini. Ine şonu men ýene de watandaşlamada ýatlady. Inem beýleki kitaby ýukarak, ol 50 sahypa, bul 200 sahypa ýaly. Ine şonu hökman okan, men ýürüti şunu biraz piçat edip aldym okar ýaly.
Ne size de şonu haýyş edýän, ukan ögreniň şu wagtyny biziň öz watandaşlarymyz bar, käbir watandaşlarymyz bar. Ors, Orsun Putinin tarapyny tutup, Ors güýçli, ha o Orsa gollaw bermeli, Orsy syýlamaly diýen ýaly. Ors güýçli, Hizmet etmeli diye hyzmat tamam. etmeli, hyzmat etmeli diýen ýaly. Ýa-ni bir käbir dezinformasiýa ýaýradýarlar da. Ine şolara men aýtjakladym, siziň ata-babalaryňyzy gyran, edil nemeden geçirenler, kılıçtan geçiren adamlar Öz yazan kitaplar bilen yankı suud edip bolýar. bu edip bolýar. Yani öz yazan kitapları, yani ben yazamok şu kitapları, öz ortalan öz eli bilen yazılan kitapları, yani alındı okan, sizin ata-babalarınızı nähili gıranlıklarını şu taýda görürsüňiz. Yani şu watandaşlara aýdýan men orsun tarapyn tutýanlara, sizin ata-babalarınız janyny alan milletin siz nähili şoň hyzmatyny edip biljek. Yani mene şeýlere tamamlaýyn diýen. Şonu ökman okan, göz yetirirsiniz, ortalyň hakyky yüzüne görürsiniz kim bolupdyr. Yani watandaşlar. Bolýar çare. Men o linkini uradan yankı videomuzun aşağına linkini koyarsyňyz. Bolýar. Şu kitabın linkini. Gerek adamlar chat edip alarlar. Bolmasa şu taýdan kitap emeden telefonuny okap bolýar. Üzreýesi gowy bolsa. Anna bolýar, watandaşlar sag bolun, kimine saňa da sag bol. Gelip ýazykla gürüňleň üçin. Sağ olun. Bolýar çare. Bolýar, sag bol.